Alımlar aydiyalar. Üstünün bir götürümü Allah tarafından berilen ilhamdır. Kalan 99 götürüm bolsa, bendenin ediyeni zahmeti, sabrı, kanagati. Demek, düşünüşümüz yalı, %1 ilham, %99 bendenin öz zahmetidir. İlham bir kapının açılmağına sebep bolýar. Ýöne şol kapıdan geçmek bendenin öz tagallası bilen bolýar. Sabırlılık, özgiderilik ve tutan yerlilik olmasa hiçbir üstünlük baky dowam etmez. Her adımda biraz güçlenýäris. Her kynçylykda bolsa bişip ýitilýäris. Allah Taala zahmet çekýäne yol açýar. Zahmetsiz adamın umydy bolsa puja çykýar. Şonuň üçin ben de hem Allah'a dayanmaly hem de hiç haçan zahmet çekmekten el çekmeli däldir. Hakkı üstünlük ilham bilen başlanýan emma zahmet bilen tamamlanýan yoldur.